Assalamu alaykum qadrli davara gatnaşyjylar. Salam, hormatly watandaşlar. Bugün garaşda hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimizde täze ýyl bayramy uly şatlyk şowkun bilen giňden bellenýär. Bugün bagtyar halkymyz täze ýyl bayramyny şatlyk, şagalanly toýlaýar. Tämiz arzuwlary, belent maksatlara beslenip gelen täze ýyl bayramy münasibetli Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzy, hormatly prezidentimizi, ähli watandaşlarymyzy tüý sürekden mähirli gutlaýas. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzyň, arkadagy gahrman serdarmyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak alyp barýan döwlet ähmiýetli işleriniň elmadamy, uly rowaşlyklara beslenmegini tüý süregimizden arzu edýäs. Hormatly davara gatnaşyjylar, 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynanşmakly berkarar döwletimiziň taryhyna ýatdan çykmajak ýyllaryň birine urly. 2025-nji ýylda ýurdumyzda taryhy özgörşükler amala aşyrly. Döwletimiziň halkara derejesinde a davraýy barha ýokarlandy. Raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesi hasy gowulandy. Hormatly adamlar, şu şahatlykly pursaty Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzy, hormatly prezidentimizi hemde ähli halkymyzy täze ýyl bayramy bilen tüý süregimizden ýene däwri ýola gutlap, täze ýyl bayramy münasibetli ýurdumyzyň medeniýet we sunuw dusatlarynyň taýýarlan bayramçylyk konsertine başlaýar. Hormatly watandaşlar, gadyrly täze ýyl dawratyna gatnaşyjylar. Häzir täze ýyl bayramçylygy giň ýerim bilen dawralanýan Türkmenistan döwletimizde iň boýsançly, iň şatlykly, iň bagtly pursatlar. Häzir şuňur hormatlanylýan belent mertebeli prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyz, hormatly Serdar Berdimuhammedowyň gönü ýaýlymda Türkmenistanyň prezidentiniň Owuzhan Köşkler toplamyndan Türkmen halkyna täze ýyl bayramçylygy münasibetli gutlagy.
Edi vatandaşlar, 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynançmak geli tamamlanıp barýar. Ýene az salymdan täze 2026-njy ýyly garşylar. 2026-njy ýyl Günnäger müçenamasy boýunça ýylky, ýagny bedew ýyly. Türkmen halky öz arzuwlaryny, belent maksatlaryny ahalteki bedewleri bilen baglanşdyrýar. Ahalteki bedewi biziň buýsanjymyzdyr, şöhratymyzdyr. 2025-nji ýyl garaşsyz watanymyzyň täze taryhyna halkymyzyň durmuşyny üstünliklere beslen ýyllaryň biri boldy. Bu ýyl Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağımyzyň döwletli tutumlary, taryhy başlangyçlary, hassa rowaşlaryny ýurdumyzy güllä we sürmäge, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini hassa ýokarlandyrmaga gönükdirilen maksatnamalar üstünlikli durmuşa geçirildi. Berkarar döwletimizi durmuş ykdysadydan ösdürmek maksady bilen täze etraplar döredildi. Diyarımızın ähli yerlerine döwrewap mektepler, çağılar baglary, saglyk goraş, sport desgalary, medeniýet edaralary, önümçilik binalary, başga-da köp sanly desgalar ulanmana berildi. Bagtyar maşgalalaryň müňlerçesi täze jaýly bolmak bagtyna eýe bolurlar. Yalnız energetika toplumuna degişli iri taslamalar durmuşa geçirildi. Türkmenmaşdaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň neft we neft önümleri uýulýan gämi duralgasy işe girdildi. Gahrman arkadağımyzyň gatnaşmagyna Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjesiniň esasy tapgyry bolan arkadağın ak ýoly bilen Serhedawat Hırat gaz geçirjesiniň Awganistanyň Hırat welaýatyna barýan böleginiň gurulşygyna badalga berildi. Ahal welaýatynyň Bäherden etrawyna Bäherden keramik önümleri karhanasy, paýtagtymyzda çüýçe önümlerini öňürýän karhana, Balkan welaýatynyň Esenol etrawyna Agasu arasylaýjy desgasy, Garaboguz köl aýlagynyň üstünden geçýän avtomobil köprüsi ulanmana berildi. Lewap welaýatynyň Türkmenawat şäherindäki kimya zawodyna mineral dökünleri öňürýän toplumyň, Balkan welaýatynyň Türkmenmaşy etrawyna karbamid öňürýän toplumyň gurulşygyna badalga berildi. Türkmenmaşy Garaboguz, Kazakistan serkedine çenli barýan avtomobil ýolunyň gurulşygyna hem girişildi. Şeýlem Aşgabat şäherine güneşli çağılar we yetkinjekler merkeziniň gurulşygyna badalga berildi. Şu ýyl ýurdumyzyň ahal welaýatynyň Akbuğday etrawyna döwletli mekan, Kaq etrawyna bagtly zamany atly täze döwrewap owalar açylyp ulanmana berildi. Daşagul welaýatynyň Könürgönç etrawyna häzirki zaman bitaraplyk şäherçesi dawraly ýagdaýda açyldy. Arkada şäheriniň ikinji tapgyrynyň gurulşygy dowam etdirildi. Ýurdumyzda döwrewap owalaryň häzirki zaman ýaşaýyş jaýlarynyň gurulşy hem dowam edýär. Bularyň ählisi watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen şygarymyzyň üstünlikli durmuşa geçirilýändigini görkezýär. Eri watandaşlar, owa hoşuluk pudoryna geçirilýän özgörtmelerimiz hem rowaşlyklara beslenýär. Edermen daýhanlarymyz watan harmanyna 1.400.000 tonnadan owrap ýokarky buğday hasylyny tawşaryp, şertnamalaryň borçnamany üstünlikli ýerine ýetirdiler. Ýygnalan bol galla hasyly mehriwan halkymyzyň berkarar watanymyzyň baýlygydyr, saçaklarymyzyň rızkal bereketidir. Gelecekde hem owa tähmetkeşlerini ykdysadydan howaslandyrmak, pudoň maddi enzamlaryň büniýadyny berkitmek boýunça netijeli çäreleri durmuşa geçirer. Ýurdumyzyň neft gaz, ulug aragatlaşyk we sowda toplumlaryna hem köp işler amala aşyrylýar,
bu toplumlar berkarar döwletimizin gazanyan ötüşlerine münasip goşant goşýarlar. Edi vatandaşlar, halkymyzyň saglygy, awadan we bagtyar durmuşy biziň alyp barýan döwlet siýasatymyzyň möhüm ugry bolup durýar. Tamamlanyp barýan ýylda Aşgabat şäherinde köp uğurly hastahananyň, Ahal welaýatynyň Tejen şäherinde köp uğurly hastahananyň, Şeýlem Daşawul welaýatynyň Daşawul şäherinde enäniň we çağanyň saglygyny goraş merkeziniň guruluşyna badalyga berildi. İnsan saglygyny goramak boýunça alyp barýan işlerimizi geljekde hem dowam etdirer. Alym we bilim ulgamlaryna hem netijeli özgertmeler durmuşa geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň Döwrewap okuw binalar toplumy, Halkara Tenagatçylar we Telekeçiler Uniwersitetiniň binalar toplumy we başga-da köp sanly bilim maksatly desgalar açylyp ulanmana berildi. Ýaş nesillerimizi sport bilen meşgullanmaga giňden çekmek, ýurdumyzyň halkara sport awraýyny hassa belende götürmek ugrunda hem uly işleri alyp barýar. Şu ýyl galkynyş milli aty sünnäki oýunlar topary Monte Carlo Halkara Festiwalyna baş bayraga münasip boldular. Arkada futbol topary hem halkara ýarşyna ýeňiş gazanyp ýurdumyzyň halkara sport awraýyny hassa artdyrdy. Türgenlerimiz dünýä derejesindäki ýarşlarda üstünlikle çykyş edip bayrakly orunlara münasip boldular. Biz geljekde hem ýurdumyzda sportdy ösdürmek boýunça alyp barýan işlerimizi dowam etdirer. Hormatly adamlar, biz milli medeniýetimizi ösdürmek, mirasymyzy gorap saklamak, wagt etmek boýunça hem giňgerimli işleri alyp barýar. Halkara Parakaçylyk we Ynanşmak ýylyna Aşgabat şäheri UNESCO-nyň öwrünji şäherleriniň bütün dünýä toruna girdildi. Şeýlem türkmen alaway itlerini ösdürip ýetişdirmek sunugaty UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdildi. Geçip barýan ýylda halkara derejede durly medeni çareler, medeniýet günleri ýygyderli geçirildi. Geljek ýyl medeniýet hepdelegini Balkan welaýatyna ýokary derejede geçirer. Edi watandaşlar, şu ýyl ýurdumyzyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Türkmenistanyň kemişelik bitaraplygy adly kararnama bir agzdan kabul edildi. Munyň özi bitaraplyk siýasatymyzyň münasip dowam etdirilýändigini ýende bir gezek görkezdi. Halkara Parakaçylyk we Ynanşmak ýyly hemde ýurdumyzyň kemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllyk münasibetli halkara derejede köp sany çareler geçirildi. Awada milli siýasatçylyk dowlagyna Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji halkara maslahaty ýokary derejede geçirildi. Bu gorda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan awada siýasat jarnamasy adly kararnama bir agzdan kabul edildi. Şeýlem ýurdumyzyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ulag boýunça 10 ýyllygy hemde durnukly ötüşi üpçün etmekde ygtybarly we durnukly energiýa birikmesiniň esasy orny adly kararnamalar bir agzdan kabul edildi. Awada milli siýasatçylyk dowlagyna geçirilen häzirki zaman jemgyýetine dinanlaryň orny durnukly ötüş maksatlaryna ýetmek ugrunda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek atly halkara maslahaty hem möhüm ähmiýete eýe boldy. Halkara maslahatyň jemi boýunça jemleýici resminama kabul edildi. Halkara bitaraplyk güni münasibetli geçirilen halkara forum şanly ýylyň iň esasy wakasyna öwrildi. Ýokary derejede geçirilen halkara forum boýunça Aşgabat jarnamasy kabul edildi. Bu forum
parakatçylygy söýji döwlet hökmünde ýurdumyzyň awraýyny hassa belende götürdi. Hormatly adamlar, ata watanymyzy mundan beýlekde ösürmek maksady bilen biz yetip gelen 2026-njy ýyla garaşsyz baky tarap Türkmenistan bedewatly at baradan mekany ýyly diýip at berdik. Hoş niyetli arzu umytlar bilen garşy alýan täze ýylmyzda mukaddes garaşsallygymyzyň şany 35 ýyllygyny bellap geçerdi. Watanymyzy bagtyarlygyň we rowaşsyň mekanyny uwurmak ugrunna ihlas bilen rahmet çekerdi. Edi watandaşlar, ýene asalymdan täze 2026-njy ýyly garşalar. Şu pursatda siziň ähliňize berip can saglygyny ve täze üstünlikleri arzu edýän. Täze ýyl awadançylygyň, rızkal bereketiň ýyly bolsun. Maşgaly ojaklaryňyzda agzy birlik, döwletlilik ýar bolsun. Täze ýyl rowaşlyk, baht getirsin. Täze ýyl bedewady bilen ähliňizi maksat murada ýetirsin. Täze 2026-njy ýylyňyz gutly bolsun.
patşanım. Mukaddes toprağım gedid vatanım, akan miras reva şöhradım şanım. Bedeubatlı at muradım mekani, büyük arkadan yürük mukami. Arkadağım bilen arşta saylanan, atu doluk mehr bilen eğlenen. Beyik yemişlerde şaylanan, karıştılıp anıtın bekani. Bedeubatlı at muradım mekani, kahraman terdarmın yürek mukami. Keşfi Hannu toy amaratı kelçuğun köşkü, yaradanın yalkap hakın halami. Bedeubatlı at muradım mekani, kahraman terdarmın yürek mukami. Atağınan yerde toyun tadı var, devlet onun terdi baktın nuru var. Aslımdan mirasın nesle yadıgır, kahraman terdarmın takvim devamı. Bedeubatlı at muradım mekani, büyük arkadan yürek mukami. Aslımdan mirasın nesle yadıgır, kahraman terdarmın yürek mukami. Bedeubatlı at muradım mekani, kahraman terdarmın yürek mukami. Büyük arkadan yürek mukami, kahraman terdarmın yürek mukami. Büyük arkadan yürek mukami.
teljuğun toğrulun tayı Koşuğanı titil Türkmenistan'ın Arkadağım arkadağlı terdarım Melik kuli atam oğlavat kevem Yurdu yurd eyledi pekimli danam Yerdi halkı töyün arştı hakkalan Bağtına şam çıraq Türkmenistan'ın Arkadağım arkadağlı terdarım Bağıtlı ile haktan verilyer Koşu kahramanı Türkmenistan'ın Arkadağım arkadağlı terdarım Gidiyor batlı at Muradın mekani Toğranda yanarda köngül mukami Tertekne kaldırıp oğul atami Oşo şam çırağı Türkmenistan'ın Arkadağım arkadağlı terdarım Bağıtlı bolup yerin yüzünü Yaşalın dip arzularımız milleti Arkadağım arkadağlı terdarım Dünya bağıtlı bolup yerin yüzünü Yaşalın dip arzularımız milleti Arkadağım arkadağlı terdarım Dünya bağıtlı bolup yerin yüzünü Yaşalın dip arzularımız milleti Arkadağım arkadağlı terdarım Şöhret tide, şöhret tide, şöhret tide, şan tide Arkada